Assalamu alaikum aziz ildeşler. Assalamu alaikum Sapar ağa. Salam Kemine. İyileştir. Selamun aleyküm. Buyur Kemine. Sapar ağa, bugün size ekrana çıkarıp Gönefir'de illeşlerimiz bilen azırak nemedeli, gurrun edeli, on sonra sonku bolyan meseleler barada. Giyinişlik neme getirmeli mi kendi yani halka minde önkiyalı her ortaya çıkana inanıp gören ok. Her ortaya çıkan goğdal nemesem yağdayın göz suud etti de Sapara. Indi biz şol yağdayı hasam giyinişleyin açmalı. O halkın yurdun daşında olmağındaki asıl sır näme bolup biler. Katı kendime var da sonku bolyan zatlarda. Yollar açılır mı? Açılsa näde açılmalı? Yeni sorular gidiyor. Gibi Kemine. Bu zatlara cevap vermek için ilk bir yurdun yani bir kuruluşunu, dizayn edilişini göstermeli imkanı. Türkmenistan'ın demesi devlet kuruluşunun dizaynı yani burcok yani sahnesi alak kurulun burada demen diye de Kukulun tiyatr diye de o tiyatrlarda ilk rejissör vardır, senaryosunu yazanlar. Son setlendiren bir vardır. Son burcu oynayan bir vardır. Yani yüpünçek. Onun sahnada yani Tomuş için guryanım yokordaki kurcoklardı. Yani Türkmenistan'ın devlet dizaynı o şeyler edilen de o sınır yani Türkmenistan'ın belki de içinden yazılan değerler. Yani çok yüpecek yer var. Kardinal, kara kardinal yani çok önemlidir onlar için. Prezidentten de önemli olmalı. Onun prezidentim çok yukarıdaki sahnede görünen kurcokluğun bir oluyor da. Onun burada yukarıdan noturdaymalı. Yani funktörleri hem becerikli çok. Yani yüpecek yani nedir? Ne şeylere dizaynı var. Ne bir yıl yarım bilmek geliyor. Jadan Kramf o kara kardinallar ya da şolong nemeti onun yönü onu bir aydan bize de yönkü dövür için ayttık. Bu at Jadan'ın yaşının ne yaşadığını bilen Kemine. 83 olmalı. 80'den kendi geçenler. 83 olmalı. 80'den çok yani devlet işine cidden ataklanan neler hiç kimem ikinciden saklandı da o işe yarayan ya da bir yerde yarayan adam derler. Yaş nemetinden. İnni orsiyet o düğünceden aylık geçtiniz kardinal değişikliğine gitmeliler. Gidip bir öğrenim olmağı mümkün. Onu yumraktan edilen olmağı mümkün. Çok meredum Muhammed'in oğluyla Moskva etmesini yetaatı ve şodur. O tayda yani Serdar verdi Muhammed'i ve Utürdad eden oklar ne bizim neme kurcak olacağımız şey kardinala menniye de o tasdik nemeden geçen olmalı. Sebebi orsiyet yani şu hakkı rasklatta başından bir yeri getirip bile nokta mümkünlerle. Çünkü onu içinden yetiştirmeli. Yetiştirilen ne Meredith olmalı. O Meredith'in gücünü, kuvvetini her türlü yollarıyla ortları onandırıcı şekilde görküdündür. Birinci nemesi ne elimde kuvvet var edenimim
edip bilyen, şular yalan kudretim var, gayratım var. Dilen yalak, imaj verir yalak hareket bağda ortada. O da ne 2 milyon oğlu halk daşarda da daşardaki işlerin hemmesi yani vüdipe borcu boyunca kime değişli olmalı? Daşarı işlerin milletlerine değişli olmalı. Ehli iltihanlar, kontroller, yurdun daşındaki problemalar hemmesi daşarı işler milletlerine değişliler. Şimdi şu pasport verme meselesinde de pasport dilen atıştır. Onu hiç il kudretim gerek gel, gayratim gerek geldir. Ololong yani служебный instruktörünün içinde yazılan pasportun özünde yazılandır o kadar koran şeyinden. Şunu men etmen bilen diye de şimdi kimdir bir prezident olsun ya da bir firma başı sen bir işgärine şular yalak provokatif yani devletin ya da şirketin adına isnat getirecek bir hareketler edenle çok vazifede oturma möhleti ne çoğun olur diye. Bir unla kovurdular. Sebebi on vazife borcu. Yani pasport meselesini KGB'nin başlığı etmedi. Ya armiyan başlığı etmedi. Ya prokuratura. Ama yürüyüşü nemez bir not var. Dışarı işler, ministerliği, konsul bölümleri. Onun işi şu, başkalar değil. Esası işi. Yani şöyle etmeyen olsa, sen yolbaşı olsan, taklap bilir mi? Bir ünlü yok odur. Yeki ünlü. Ne? Onu edilen ok, demek o edip bilen ok. Şoňa berdim hömetin güýji ýetmeýän bolmaly. Men ne şular ýalak kudretim bar. Men şunam yönetip ýörün. Dolanyp ýör diýede. Şu men erkimdäki adam diýe. Bu da oňuly bu menden ondan has beter erkimde bor. Ne şu görmemen ýa-ni obrazny nemesi mazmuny şolar ýalak bolmaly. Yani koordinatör vazifesi prezident vazifesinden yani senaryoyu yazıp görenler için hasıl önemlidir. Şoň üçin Türkmenistan'ın içinde şu at görünen demen içinde kadr potansiyelinin içinde şondan başka kardinal gözüňde tutmak kıyın şu at. Katı basarılıp yatan bir lat ulaymadı. Ne o varyant şol. Senin pasportun verilmeyenin bir oyunun parçası. Olmasa bu çözülmeli değil, mesele değil. Ona yani studentin akılliyeti. Öyle maliyeti, yani zahmeti hiç zaten. Pasport yatama değil. Bu devlet için. Yani bu da onu getirip kurayın. Yani bir gen rat vardır. Şu onun ağır tutulayan nelerken. Ya biz tutaymasak başkaları işine nebetindedir. Şu hıram jadan dikki diyendirler. Hıram vautayda yok olmamı mümkün. Jadanın bolonunu da iştahda yarayan adam değerler. Yani oyunun içinde oyun var da. Şol Jadanyň adyny köp tuturadylar ha. Şondan bildirýär da Jadanyň eýýäm sahnada ýoklugy. Owa. Asıl sahna gelen adamy o gizlin tutmak, yani bularyň güýji gizlinlikde.
O. O ne çekizliğini olup bilseler şonça da o güçlü olup etçek işlerini edip bilýärler. Hiç gün sesini çıkarıp bilmeýär. Sen ortada karşılık görkezjek adamın yanlış adam. Şu sebeple. Şoň üçin men berdi. Hukumet o elinde bir hukuk var bolsa. O ya da kelläňde bir aracık çykyrdy var bolsa. 3 günün içinde şu adam meni işten boşatmaly. Bolmady senem ýok. Hatawyny. Şoňa diýen getirip bilmeýän bolsaň, hökümün geçmeýän bolsa, ben hiç zat. Ýöne bir iştatdyň bilen onu ýöne halka sen tuğ diýende. Ýöne hiç kim şu pasport meselesinin personalny jogapkar adamynyň Daşary işler ministrliginiň kendir at tutulýan nädir? Bu da oýundur. Ben pikirimçe. Yani algı operasyası, yani adamların ünsünü başka yeri konsantre etmek için. Ben fikrim şeylerek. O sapara yani pasport meselesini ayttınız. Yani pasport değil yani yolların açılmağı meselesi. Hem pasport çıkarmaktan hasan satmı kendi yani aslında. O da borçlu. O yöne yollar näme üçin yapık? Yine o gorkayalar mı? Näme bu arada aydıp geçeyin ildeşler bu göne efirdir, canlı efir. Soranlar var da bu taydan. O sapar ayında şol yolların yapıklığı ya olur mu gorkaya? O ya da bu halk gerek değil mi? O gerek değil olsa bu halkın yarımı yani bunlar maşgala şeklinde de en sonunda. Bu maşgalaların yarımı yurdun içinde. O yarıman bu tayda aldı ve yani yurdun daşında. Yurdun daşındaklarım indi cevir çekme nemesine geçti. Evet, ne diyen? O iktisadiyada yurdun daşında da belli. O seni daşarı yurttan gelen olsan hasan beter tesir altında hali onun. Kemine bu da bir proyekt bolmogata akmal şu bir deme bilen şular daşına çıkardılar da akın olup Türkmenler hiç vatan beyle akın olup daşına çıkan nemeti katı telçengde o Türkmen'i daşına çıkaracak olsan katı ulu alet etmeliler. Ben ne käbir nemeleri dinleyenler ne her kim cay vuracak deyip şoň tölegini etjek deyip daşında işläp ýördiýänlere kän gabat gelýänler gaty kän. O hökümetim bir proýekt edipdir ýa-ni her oblysy ýa-ni villalar salýarlar yer berip o öden döwlet kampaniýasy salýar. O çastny bolsa bu nemeti mazmun başgaça da bolup biler o ýa-ni bagatyny ütgödüp näme edip ködäbemýörler. Ýöne adamlar çok pulunu tölejek bolup daşına çıkyp işleýärler da. Şo jaýlan 100 000 80 000 90 000 her oblysdakylar tanatan epetli var da. Diýmek kä hojalyklardan 2 adam 3 adam çıkanlarım var da. Şey teretsen 100 000 150 000 adam ne şu neme bilenem çıkan olmaklary gata ihtimal ne toşun dağını alıp bolanok da Türkmenistan bir yapık yer hiç yerde olur atlan registrasiyası bolýan yer yok bolýan opşy nemelerden çen tutýarsa biz ondan eýleklerim olary terkenip gelýär da başga da ne bulary işläp ýören bolsa o jaýat alyp ýören bolsa bizem ne bunu neme destip şey çıkıp ýörenem var. O berge batyp öjek bolup ýörenem var. O berge batmasana o da bir oýunun bir nemeti. Yani maşinlaryň ýyllaryny demedip içine salmaly edilen renki plan bolsa içine salmaly edilen o motoruň abiýom näçe bolsa o salmaly dip adamlar ýong pul alıp karda alıp demedip yük getirýärler.
Yurdun içine salmasam tüyler yatar da bunu tamojnlarda, şoňa meňleşerlerdi. Olar ýalak maşina ne Kazakstanyň demesine gatken diýerler. Şo situasiýalar ýanky daşyna çykmaly neme diýerde. Stimulir diýerler. Onu karonu bahanesi bilen yaptılar. Karonu da devlet kapısını yapmalı hele. Yapan devlet mi yoktur? Şular yalak yeketek devlettir. Dünyada. O Safar yani şu yolların yapıklığına entegem yürüyte yayra diyen olmalı da o açılmasın entek keselçilik köp diyorlar da. İçinde köp mü, daşında köp mü? Ya olan belli değil. O içinden mi köp, taşından mı köp? Yani bunun eyyem çözgütü var abi yolların neme koronanın. Şu an eyyem mesela Anglya doğulu bitirdi. Anglia'da şu an kesel yok diyen yağlı. Amerika bitiriyor. Yeniden şu Avrupa yurtlarının köpüsü bitiriyor tez vakitte. Türkiye'de de sentyabr reçeli bitirmeye planlayalar ya ben yanlış bilmeyen olsam. Son ne edecek yine ondan son? Yok kapıyı açarlar, o gidecek yerler yok. Açmasalar onun halk çaresini görmeliler. Yönü yankı Meredov aradaki neme ne verdi Muhammedova ne ben konsultasyon veriyen şu meselede. Üçünün içinde işten ayrılmadan sen yok. Halkın onunla men yok deyip hata ettim oluyor da. Yok olsan demek hükümet yok. Devlet yok. O yurt diyen başka adamdan elinde demek. Ne? Şonu yok belki bilenlerdir. Bilmen anırtına da geçendir olmuyor. Onu bir şeyle deyip kabul ederler. Olara bir kovuluk. Yok, personalini vazifesine düşen yani instruktör oyuncu. İyi şey. Şuna da cevaplar Türkmenistan akneme in yok odaki şol adam. Başka adam değil. Meredov. Dışişleri İşleri Ministerliği. Onun orunvazarı. Başka günahkarı yok. Yönü ben gen oraya bir yarım millet seyredip dinlep adamla dinlep diyor. Çoğu günahkar deyip aydan adam yok da. Şu pasolistolorda konsolosluğlarda neyme olup geçen oldu şu günah nemiz cevapları Meredov'dur. Başka adam değil. Bolu bilmiyor. Başka adam o işine atıp bilmiyor. O vazife oyuncu. Vazife oyuncu. Vazife oyuncu günahkar şol. Onu yankı burada adam verilen nokta. O da hemçin eden o deyip bilen oklar. Demek olayım köpten beri kardinal olmalı. O Niyazov dövründen beri şol vazifeden ayrılan nokta. Şu taydan ayrılmayan Niyazov'un onunla bir katı ulu deme Niyazov usluğu neme diyerdi 22. 25. noyabr meselesinde Raşid Meredov personal samolyotlu Avrupa'da o yurda eli yankı özlerinin yatan rolikleri bilen şu bizim teröristimizi düşünürecek olup bir ülkeden Viyana'dan yeni bir yeri öden personal samolyot bir adam için oturun. Yani bir adam diyenler son ekipaj öz bilen son nemin yokurları. O Cenevre'sinden nimetine için personal maskara tiyalan bollu. Yok maskara olan yer katken o dışarı işlerinin meselesinde onun esası anam. O Belaruslar ile öz nemelerde yani can dostları ile maskara olup gören yerleri var olurum. Öyle demek şu vaattan beri bu şu diktaturanı koruyan olsa demek can seni bilen. Diktaturanı koruyan olsa öz bir parçası oluyor da şunun. Bir parçası oluyor. Yani o Jadan'dan sonki o Novat'taki
Qara kardinal. O qara kardinal ildeşler bilmeýän bolsaňyz ine gurjak bilen ýani kukla bilen hojaýynyň arasyndaky kardiniyet edýän adamdyr. Onu berk belläňine Niyazowyň nemese qara kardinaly kimde ýani Açyrsoğdan başlap ýani bir adam däl de bir näçe adam teýal onunky. O iň soň bir adama düşen bolup biler. Ondan soň Gurban Ulynyň kam gelip o Jadan Hramow ýaly adamlaryň nemesi bilen işleýät. Indi häzir hem kardinaly ütkedýärler hem gurjagy ütkedýärler hojaýynlar. O gurjak otursa da bolardy, bolun o gurjagyň çantalygy nemesi ýa kellesi. Türklerin bu sahip derliydi. Ol hem ýöne oturan yani sahnada bolan okda. O ýöne sahna nemesinden ýerine wedipetinden ýerine ýetirip bilen okul akıl pikir beýlede dursun. O narkotik ulanyp çykan ýerler bar eken. Men bugün nemetdim bir ildeşimiz iýerdi. O narkotik ulanyp ekrana çykan ýerler bar eken. Gürleşinden hasan belli bolýar da. Diýmek ol endi öz kontrolünden hem çykan beýleklerin hem kontrolünden akıl taýdan çykan bolmaly da. Ýogo. O indi ýene de täze o akmagy tapmaly olaryň onuň ýerine. Aýbat oğlunyň akmagyny ýerden tapjak. Ya o şol bar. Indi sapara bu taýda ildeşlerimiz belki has gyzyklandyrýan ýeri şudur. O bular kardinallyk, gurjaklyk oýun oýnap ýörkä biz näme etmeli diýilen mesele bar indi göreşmeli meselesi. Biz geçen onluklar arada gürrün etdik ve her çıkışımızda da bundan soň aýtmakçy. Onluklar meselesi şu gorkyan diýilen o gatlaklar var halkyň arasynda. Yani şolary oýandyrmak üçin, güýçlendirmek üçin ve düşünce taýdan ve psikologiki nämeni ýetişdirmek üçin iň gowy demesidir. Kuraldır. Şonuň üçin hökman suratda onluk sistemasyny her gezek aýdyp ýani düşündirip bildiğimizçe düşündürers. Ýani daş döwrüňizdäki iň ýakynlar, o pikirdeş adamlar bilen birleşmek. Pikir edin, siz birleşdiňiz o ýakynyňyzdaky, daş döwrüňizdäki adam, ýani halk nemesinde aýdýan. Soň ýene-de o başga bir ýerde başga bir adamlar şonýaly pikirdeşler birleşdi. Şo gidýär, yüzlerçe, müňlerçe onluklar meýdana gelýär. Öňden bar bu. Biz häzir bunyň adyny goýduk we adyny goýandan soň hasam tizleşmeli bu mesele. Indi şu onluklar gerekli ýagdaýynda herekete geçip bilýär aňsatlyk bilen. Aýdylanda o onluklar bir-birine ýani şu onuň içindäki adamlar bir-birine gowy şekilde düşündirip bilýärler ve herekete geçmeye aňsatlaşýar. Yo, Türkmende bir gaty düýüplü var, ýöne de derler. Şu ýaşlar elimden bu oturuşu edýändirler. Biriň general zeyneti, biriň ýene bir zady ýa-da bayram bolary ýemedik. Şolaryň 10-15 adam bardyr. Şo taýda siz döwlet agdalyşyny gurrun etmeň, o gerek gel. Siz bolup geçen zatlary analiz edin. Bir düşündürün. Nämeler bolup geçýär? Näme üçin şeýle? Şuny nädip ýetdiňiz? Bu sebäpler bardyr. Özüm gaty görünip duran sebäplerdir. Ýöne pikir etmäle ýeki jöýüň gorkup ýören bolmagy mümkin da. Şonu gorkman, sen çaý tuwet, sen çörüňi, duýuňy ýören adam taňa ikili etmede. Şo taýda näme üçin şeýle bolupdyr? Näme üçin şeýle? Näme üçin men bir firma açyp baý bolup bilemok? Ya näme üçin men ýerine ýetdim? Näme üçin men şu katamy okuyan, bu katanyň içinde näme okanda? Ben prezidente wepal bolmaly ýa-da. Ol prezident çalışıp durmaly 4 ýyldan 5 ýyldan. Onuň her 4 ýyldan 5 ýyldan katam täzelenmeli. Diýmek bular gelene
ömürlük gelen o bir onun dämçinin özüne kasam ettiriyor. Eli bir zat bolup bilmede. Sen kasam etsen vatanını edersin, halkını edersin. O prezident kim? O gelip gidip duranda adam. Şoňa aklyny işlän ok. Şunu içini görmedik, emetmedik boldy. Şo men ömürlük geldim, men senin parçaňy diýen. Inde şo taýda ýazylgy, şo tejribesi şonu alyp, özüm çağalykdan başly diýerler bunu. Armyda da şonu alyp, armyda ondan ümmetler. Sapara çağlar he öňlerden gün dokulýan diýende bizim wagtymyzda men kän riyadyma düşüp durany hazır ýöne şu kitaplaryň birinji, ikinji sahypalarynda bardy. O ömrüm o kül bolsun, ýene bir zat bolsun diýip. O ya bunu enatalar dinledi yani bilýärdi. Yalandan mı bilmedim çyndan mı? Şunu yalan bir kasam bolarmy ömrüm kül bolsun diýen ýaly diýip bir. Ýol ýanky çay başynda keýwanyň ýanynda diýip bilýändirler, olun ýeterlik däl. Yeterlik däl o. Ýöne çağası ömrünü kül edip ber o taýda kasam edip ber. Neme kemine her bir zadyň başlanyjy bardyr. Düýüp bir sebäpleri bardyr. Inni şu wagt türkmeniň gelen derejesi öz ağrı namasyny gorap bilen nokta. Yani aýal gyzlarynyň, dogonlarynyň, jüýleriniň ağrı namasyny gorap bilmez ýagdaýa geldi. Inni ağrı namasyny gorap bilmeýän millet düşmandan goranyp bilermi? Herkedi gorap bilermi? Yok. Siz gelen ýagdaýyňyzy özüňiz içinde bolan soň belki görýän nälerdiňiz, daşynar görüp oturýarsa. Sapara men sesim gowy gelýärmi? Bu taýda. Gaty gowy gelýär. İlleşlerimiz pes gelýär diýär. Bilmedim kemini. O pes gelýän olsa täzeden nemedaýyn hani. O. Men kim pes gelýär diýär. Yok sizinki gowy gelýär. O sesim. Ne şolar ýalyk ýagdaýymyz bar biziň. Kemini ol hakykat elmidama biraz ýüklü gelýär-de. Ýöne dünýede muhty hiç tat ýokdur. Yeňilem hiç tat ýokdur. Hemme zat adap gurap rahmet bilen, erjerlik bilen edilýändir. İslenlik iş. Ne şu demokratiýanyň gururlary bolup şonu da sen muhty isleýän bolsaň ýokdur, yeňil zat isleýän bolsaň ýokdur. Başkaça bolýan nädir? Siz ağırlanıp ýören dadyňyz gaty ýanky ýüzlü zatlardyr. Gaty ýüzlü o. Gad berdi diýip çapak çalşyp demek berler. Mutlak ýokdur. Dünýede bolýan nädir? Şoga düşünün. Mutlak zat bolýan nädir dünýede? Edil gaz verip ruhunu satın alan ýalak bir ýagdaý bardy halkyň. Hawa dedi. Duýdy beren boldy, gaz beren boldy. Ödüm antat zat ýokdur. Hemedi, dähmedi, bilgiti orta goýulyp edilýän zatlardyr. İşredem şondan gelýändir. Bilgi. Hawa ýana edil ýollaşyň kälap bilgi bolsa, sen ondan gowy ýaşap bilmersiň diýmekden bir kelle ýokardy bilgiň bolmaly. O. Erjerligiň bolmaly. Zapara aýynda şol ýanky onluk meselesi gaty möhümdir ýyldaşlar. Ine bu halkyň üstüne düşen wezipe. O bize maýyň ýermesinden soň bizim üstümüze düşen wezipeni ýerine ýetirýäs. Şonuň üçin iki tarapam den gitse gaty gowy bolar. Aksamal dälmiken diýen meniň pikirimçe. Kemine 20 neçenli ine 3 günün içinde
şu yankı Daşary işler ministrini birinci ornatı vardır. Hacıyev dedim, näme dedim adı. O da şu 25. noyabrdan beri gelen oğlun onu pek kayıtken. Ne şolar sizin pasportunun yokluğunun şoň çözülmeýäniniň personalini jogap berýärdir. O prezident opşy näme? Ýöne personalini. Täze würipelerine gidiyor. Şoň üçin pul alyp oturýarlar da. Şunu et bilmeyen olsa başka poku arayalım olur. Biz Sapara indi biz ekranda edil nemeyi alaydıyız yani o tayda bir halka hizmet eden bir devlet düşüncesi yok yani. Soru halka düşünürmek için aydıysa ne şu da atları ya sorağım sonuç için ne berýän bu tedavi şu tayda şu da atlan yokduğunu sizden görün düşünün. O sizin düşünceňizi giňeltmek üçin aýdylýar. Ya şolong ýokdugyny siz düşünen soň biz onda geçeceklerini bilýäs. Etmeli atlarını bilýäs. Bizim borcumuz da şol. O täze Türkmenistan näde guruljagyna çelli yazıldı, bozuldu, o düzüldü. Emme zat taýar ýani diňe o bir halk, bir millet bolmak gerek ýani o taýda. Yani gorkyny ayırsanız bir millet, bir halk bolýaňyz. Gorkyny ayırsan gorky karşı tarapda geçýändir, şonu bilin. Bu doğru. O oğanlyklar aýtma. Biz şu oğanlygy entek bu oğanlyklar döremäken döredön millet biz şu oğanlyklary. O da şonda alaktır. Köçe de şu oğanlyklardır. Dosýarlaryň şonda alaktır. Garnaşlaryň oğanlykdyr. Bu nemesi yelpadasy gaty giňişdir. Başka sorular var olsa sorular alaly kemine. Sapara edil soru yok. O ildeçler neme sorularınız berersiňiz ine ýanky nämäne jogabyny berdik o maýaýyna çelle. Sorok berdiňiz näme bolar diýdi. Onu o kısmy bir şekilde berdi onuň jogabyny. O ildeçler soruňyz bar bolsa edil soru şaratname goýup beriň, gözümüz düşer ýaly. Teklip ýa-da pikiriňiz bar bolsa da yüzlenme şeklinde iň soňuna getirip ýazyn. Olam düşnükli bolar ýaly. Sapara indi bular meselem indi öňkü oýunyň dowamyny etjek bolýardy. Diňe kardinal çalışýarlar. Diktator çalışýarlar we diktatura dowam etmeli diýip näme diýerler. Yani şol ýaly arzu edýän bolmaly da, hyýal edýän bolmaly. Ýöne häzir şu daşyndaky bolup duran waka düýünden başga da yani olary getirjek bolýan ýa-da öňkü bar bolan diktatura sistemasynyň o edil garşysyna işlejek bir ýagdaý bar. Yani halkyň düşünjesi bolsun, hereketi bolsun. Ya ölerim şol gorajak bolgan kömek edýärler de onu demedi. Ýöne hawat etjek bolýandary ul açaçan görünüp dur. Ine şu koma düştü, näme düştü diýip informasiýa şolong çeşmeleri var da, şu çeşmeler bir elimizde ne tesi nemesi bardır kemini görkezip bilden diýetlendir. O ildeçler men bir açaýyn, bize sesi gelen ok, ýöne eğer size de gelmesi aydın bu taýdan. Şu prezident öllü diýip çıkaranam ne şu kanal, şu çeşme. O Sapara ine açýan häzir. Bize gelmän biler oň sesi. Ben telefondan teredeýin nemi. İldeçler ýatsa da boldy. Kemine. Hiç çıkışımız yok, bağımız yok. Ezir kelimesini ayağa kaldırıp, ezir kelimesini demedi. Tek. Her boğuzu kızım bile otuyorum ben. Näme üçin häzir galmaly hemmesi ayağa? Yurdun içinde hazır aşağı olmadır hemmesi ayağı aldı. Sonra
Vilayetlerden çekmane, konu Estiliyor mu? ne bileyim var. Abone yazılan adamlarınız var, şunları çağırın. Bunları edin yazın. Ha, Aşgabat ne edip ayağa kaldı? Hani şu arada bir gurrun var ama. Ben sana her zaten ayda oturacaklar. Ben size prosta dedim, çağırın beni. Ay prosto olsa onda can etmez. Geliyor prosto olsa. Mühim olsa yine aytmalı o. Aydışıp değişip edin. Yokum gidip dur. Ben abone Onda gurrun var onda mühim ideyan olsa. Geliyor diye. İş edilen vakti iş edilen yalık edilmeli. Ha gurrun veren näme ol ya? Ha näme oldu yine Aşgabat'ta? Onda işler verelim. Tamam. Hazır hukuk koruyucu idareler hizmetleri bitirdi. Haysı hukuk koruyucular? Hemmesi var. Hemmesi değil, haysı at gerek. Sen neyim için gerek sana? Sana seni o da Ay kurtlandırma. sen nireden uleyn yalan gürleyanına? At Yalan ver, gürleyan olsa at ver, çislo ver, yer ver. At, çislo, yer. Näme? Belki daha etmemay diyeyim. Ay onda näme için can ettin sen aytmajak bolsam? Kim düşünmedik o zaman böyle davat. Ya sapara o gelýär diýdi ildeşlerimiz. Ne şu kanalın veren informasyonları yarım oldu mu? Yaşı oldu şu prezidenti öldürüp gören vaktları getirip ne şu informasyonda şu kanallan onun aralığında bize ne prezident samolyodu minip kaçıp gidiptir deyip yani 9 saat uçtu bir adet satın alıp birler şu tayık gitti şunu troşuna vermeğini hayiş ediyesi yani edil sana yer şey alıp bana yer neme diye onu uyuyordum çıkıp berey dedim. Yani bu informasyonda kanalları şulara yayra diyen neme hem YouTube bilen hem kontaktı var şunu yığdı. Ödem yankı ilçhaneden elya. Tabii yeğeni şu taydanın pulunu alıyor. İlleşlerine şunun yalı başta ağzallığı başladanlar şular yani suutnamaları var olar hemen tek yani bunun tartikalarını öğrendik doğru açıp durmalı yönü siz düşünür yalak niye de burada açıldı sotayıp 3 yerler 3'ü 4'ü 5'i onun içinde bir olmayan oldu sonra ondan patladı diyorlar ya da çok romanı dargı diyorlar da içinden. Onun hem şu YouTube kanalları hem cenin kaptalına bağdır. Bizde de vardı. O sayfalamak için 4-5 ayımızı yitirdik de. Teasırlık sistemasını, oyun nemelerini nemediyen çağınız. Onun şu birleşerlikle yürüyendirilir. O birleşme kovu da at bolun. 9'un kovusu 2 tane uçolar dönür. Dargı diyendirilir. Onun yankı bir orta çıkanı maskara etmeliler. Yanlıştırmalı yemetmeli karı halkın oğlunu maskara etmeliler. Yuvaşlık bilen. Onun sana veren informasyonu onu verir. Kendine gürleşir. Senden söz oğurlardan onu eğditip onu veriyor. O beyleksine veriyor. Ne şey deyip oyun oynuyorlar da. O näme üçin oýnaýarlar ene sapara ona maydaly. Ene can etdi. O ayağa aldı Aşgabat. O nädip kaldı diýen ýok jogaby. Ýöne eger şoňa ynanyp meselem de yani o hereket ettirsen ýa-da o halk köçe çağırsan o şo taýda toplajak o beýlekleriň gözü üçin, o gorkuzma üçin olary ýok etjekler. Ondan soň bu halk bir ömür ayağa almaz ýaly. 2019 ýylda etdiler de bu taktikany. Näçe adamlar itdi ol ýokary wezipelileri bilýärler köpsü. Ýöne Sivas işinde işleýän adamlaryň sany sajagy ýok diýdi. 70'e ýakyn adam içeri aldylar diýip bilinýär. Sivasda işleýänler tiňeçe. Şol 2019 ýylda Gurban oğlu öldü diýip o yalan habar çıkarıldı. Ýöreýte çıkarylýar olam. Şol
Dowamly diktatura ine dowamly daş döwregine arasy Çekip yemet da yeme senin davlediyan ölçüyede. Mawa. Ondan nägileler direlerden çıkıp bilecek şonu demedi tesvir ediyorlar. Mawa. Ine hazırım meselem Lewap velayetinde o amonları gezdirýärmişler. O göz için ine seredin illeşler. Eğer göz için bir zat edilýän bolsa şoň arkasy yalandır, ýokdur. Oşolar amon gezdirýän bolsa diýmek amon ýokdur. Amon eýneşinde o gezýändir. Ýene bir zatlardır. O zatlaryň hemmesinden habarly, ýani habar berip durlar. Yani şonuň için buna provokasiýa diýilýär. Ine 2019-njy ýylda prezident ölüpdir habaryny ýaýradan adamam, şo habaryň özem o provokasiýadyr, ýaýradan adam provokatordur. Şoňa da üns beriň, ýani şonu o içiňizde o käşke ölse ýene bir zat bolsa diýip o gowy niýetler bilen nemeden adamlar bolupdylar, ýöne potensiýaly aýyrdylar arada, ortadan. Hareket edip bilinjek potensiýaly. O näki özüne golay nemeni arasynda. Mawa hazırım ine meselem o Berdi Muhammedow oğlu gelecekmiş diye. Elbette yani başka kimi getirsin yani ona bir nemetmeli de adamlar. Yani Niyazov'un ölmedik olsa olam oğlunu getirirdi. O bize sorap durarak da ona koyup koymayacağını yöne şonu o karşısına başkaça işlemeli. Yani bilmeli. Yine buların arkasındaki näme yani diktaturanın oturan platformalar diktatura. O özleri diktatör arkasında o Kara Kardinalı var. O Kara Kardinalın ama arkasında hocaynlar var. Buların güýjü diňe şo gizlin bir şekilde işläp bilýär, açaçanlykda işläp bilýän däldir. Açaçanlykda işlejek bolsa özleri gatken ziyan çekýändir hojaynlarynyň. Şonuň üçin gizlin etmeli we arasyndan dönükler tapmaly. Ine ýankylar ýaly ýalňyş maglumaty. Yani şu yankı o bize can edip yanlış maglumatı beren 2 gün soň ine orta çıkardılar ya käbir toparlar vardır yani Goşadyrnaw içinde. O şolar seretdiler ine o bizde onun ýaly maglumaty ýok elimizde. İçinde onun ýaly hereketi ýok. O biz näme üçin bereli? Soň o gaýgyran bolmaly da. Bu hareketi bular adam nemetmeli de yoksa plan başa varmaya arasaçılık edip bolacak däl. Ya şonu yine kemini yine de bir bardır. Bulun oyunları yine o oğru o şunu alıp cinayet etti, o bula planladı etti deyip deme yayrediyanlarlar. Şimdi size bir dert deyin, bir dert düşündürecek olayın. Kanun kanunun işleme nemeti vardır. Altyapısı vardır. Birinciden kanunun önüne emmekçi den olmalıdır. Eğer kanunun önüne biri ya da bir topor sen bilen dengdäk bolsa, eýlek millet nemeleri halk bilen. Şo ýerde kanun bozulýar diýip bolýan nädir? Kanun ýok diýilýändir. Esas kanunu darlarlar, konstitusiýany. Hemme kanunlar şu konstitusiýanyň demesinden alqaýdýada öz demesini. Indi konstitusiýa işlenok. Şu konstitusiýa işlemeýän ýerde kanun bolup bilermi? Ýok. Kanun ýok ýerde kanun bolup bilinirmi? Ýok. Ýok. Birine hemmekçi bodýan bolsa onun o taýda hiç kim kanun bozýan nädir? Onun oğurluk baradaydı. Hemmekçi oğru bolsa o taýda senem oğur dersin. Hiç kim oğur derler. Ne bulun işleyen prinsipi şonalıktır. Ya kanun bar ya yok. O yarım işleye, yanlış işleye o düğünü başka datlardır. Ya hemmek üçün den olmalı. Türkmenistan'ı hemmek üçün den derliği mezemelim görüp durur. Onu görmeye nemet gerek geldi. Ondan ben şu kanun boyunca yani yuridik fakültetler vardı üniversitelerde. Şu muallimler halka yani yaşlara näme uğratıp näme neme diyen
düşünüp bilemokta. Kanun yok yerde ne hemen uğru diyen. Kanunun işlep bilmeyeceğini ne studentlere, yaşlara uğru diyor. Kanun işlemeli bolonno onun altının alt yapısı olmalı. Başkaca da kanun işleyen o. İnni hukuk korucu organlar değil ya da. Şeylik bir art vardır. Hukuk yok olsa o tayda onun organı ne edip oluyor? Şuna cevap verin. Ne? Benim teklifim kemine, benden akıl doğrusunuz. Ne? Şu muallimler var, şu juridik fakültetinde özüm en kımmet fakültet olmaya çelmeli. Ne? Şolong, ne 30 yılla alın aylıklarını idna etmeli. Hukuk korucu organlarının pembecesin. O günahsız doğruyu adak neme arası hapa odaklar değil. Kanun yok yerde sizin bolmalı hakkınız yok. Ya kanun bolmalı ya siz bolmalılar. O boşuna ayrılat görmeliyle atıyor var. O halkın pula. Onun ortası yarım yok. Onun ne şunu kanunlaştıracak olayan adamlar şu tayda hukuk bozuluptur diye de. Hukukun yok yerine hukuk bozulup bilinir mi? Ne soru size. Yok. Yani çünkü hukuk yok diye bir noktanın hukuk bozuluptur diye. O tayda kanun yok. Bolmadan mümkün değil. Açık bozuluyor diyelim. O şu tayda kanun bağ diyelim oluyor. O ketneme bilen. Aile yol bile düşündürülen şeyle oluyor da. Nemede apozisya meselesi hem şol. Apozisyan kuruyan olsan demek o tayda hükümetin bağırlarını kabul ediyen de. O. Olarım şunu edecek oluyordu. Yine 2007 yılda da o apozisyanı kurdular. Son ne oldu? Birleştirdiler. Birleşenden sonra... Onun içinde bir adam yeterliktir. Kalanı yankı perişte olsun. Tapavdı yoktur. O sapara o bir adam bolmasam bolya da 2007 yılda kurulan olayını kolladılar. Apozisya olup şu yaş prezident şunu biz kollamalı diye aydıptırlar. Yine apozisyan edip bilen işi. Ya sapara vaktimize epesli olur. Bolya kebine. Sorular var şolar okap nemede. O Beyik Türkmen diyen iyileşimiz yazıptır. O yollar açılsa etmeli hareketimiz ne deyip soraptır. Yani halkın etmeli hareketi. O iyileşler sizin etmeli hareketiniz yollar açılsa o yurdun içine gitmek yani en esasın emeğiniz. Çağalanda oluşmak. Ya o asıl hareket en sonunda yine yurdun içinde olmalı. En sonunda yöne tayarlık bu tayda olmalı. Eğer bu tayda tayar olman o yurdun içine gidecek nemesinde bolmak düğünden yanlış olur. Düşünce tayin olmalı. Eline yara kalıp yani emet görmeliler. Yurdun içinde şu hala sizi neye getirenlerin çoğu düşünmeyeni verir. Çoğu düşünmeyen şu tayda hiç tadet bolayanlardır çoğu da düşünün. Sizin düşüneceğini büyütkemen yurdun büyütkemeyi mümkün önerdir. Son yeniden bir soru var sapara. Yine Yankı Beyik Türkmen iyileşimizden geliyor. Sizi kollayan yukarı vazifeli adamlar var mı yurdun içinde diye. Ben buna bir cevap verecek. Biz kolla mehtaç değil. Mehtaç olan olur. Bizden kolla nemetmeli, karışmalı olur. O tayda yukarı vazifeli olup elinde ne iş geliyor? Bir san sözlem düzüp biliyor mu kendine mesela? Kim kime yani mehtaç bu tayda kolla var? Yani şu soramalı bu tayda. Ondan sonra yeniden şu tayda bir sorular vardı. Yok orada benim veren sorum diğer. Kim yalan gepleyer deyip soraptır. Ol hem geçti yankı prezident ölüptür deyip yalan gepleyerler de. Şu arada gidipti. Ölüptür. Yani şu adam koma düşüptür. O yemeğin içinde urşiyalar ödeyip için yani üç topor plan
başka da hikayeler kän bulun. Soň aly diýen ýyldaşymyz ýazýar. Respublika sözünü näme üçin aýyrdylar diýär. Ýani gowy soraýna şu taýdaky respublika sözü. Kanuny aýyrmak diýmek de, ýani kanunyň ýoklugy. Ýani respublika diýmek, ýani jumhuriýet bolýar. Bir ýurt nemedir? Demokrat hem respublikan bolup bilýär, ikisi bir ýerde. Ýani demokrat ýani güýçlendirmek üçin ýa-da ýalňyş ýola gitmemezligi üçin şonu kanunlar bilen güýçlendirilýär, oňa da respublika diýilýär ýyldaşlar. Demokratiýanyň diňe ýeke gözi ýeterli bolmaýar. Meselem Niýazowyň Demokratik Partiýasyny bütün halk gollady. Ölýänçe gollady. Ondan soň häzir Gurbanulynyň demokratiýasyny 2020-nji ýyla çenli halk gollap geldi. Hiç kimden ses çıkmadı. Yine hiç kimden ses çıkmayan olsa şolan demokratiya bolýar. Sen karşılık yok. Yine eğer respublika bolan olsa da respublikada nemeler öňe çykýar. Bürokratlar öňe çykýar. Yani şolaryň elinde güýç var. Şolar ondan soň kanuny ýollar bilen şu diktatura karşı görüşip bilýärler de. Diýmek bizde ýa-ni ýokary wezipeli diýenlerimiz bolýar, bürokratlar. Demek şolaram yok. Olardan kömeğe araşmayan ýyldaşlar. Şu taýda boldy da ýaly sapara. Bolýar kemine. Ýyldaşlar sag bolun, saglykda görşelýän kemine, saňa da sag bol, meni ekrana çykaran üçin. Estağfurullah sapara. Ýene de çağırırız. Ýyldaşlar sag bolun, akşamyňyz haýyrly bolsun. Öz araňyzda köprek şu meseleleri gürleşin, bunun bilen hem ýetmeýär, ýurdun içindäki ýakynlaryňyz bilen hem gürleşin. Gürleşdikçe gorkaýyrlandyr. Bir sözde çekinip bulanarsyňyz, ine hereket var diýip aýdyp bilmän ýurdun daşynda aýdyşarsyňyz. Bir gezek, iki gezek ondan soň açylyp gidýäňiz beýlek sözlere dem ýol açýar.